Ine hakik bolon waka bir toyu vardık. Inde bir restoranı toyu vardık. Marda, Mar vilayetinde. Yanlışmysam şo kilo höýden gara kakalma. Şonu bir nasseniyet goşa bir var eken toyda. Toy gidip o toy begenim nasseniyet gowy. Ine aşır däde, vah däde. Ine go oýnaýdy. Ine hoja taşlaydı. Ine çeppe katı diyedi. Ine dikki sezmiyor ve ine senlikte. Benim yakandığım ona. Sene değerliydi. Şon yani yüzüne değil yani yerim ol ya. Doğru da. Yani doğru da o. Her kim bir govor ya değil ya. Ama şon kâlum ne aileler kan ola toyda. Ay galan pulmu de ngok yani yerim ol ya. Garal ıradı köpçülük yer gaydı ol ya. İndi böyle. O tarafına çok alalım ben. İndi bu tarafından da soracağım. Bu tarafından Toyu baranızda zaten ya toyu baranızda siz öyle garaşmadık. Garaşamda ama zaten. Ne geldiniz aydalı men toyma geldiniz. Awa. Men ne ayır saworsun aytsam bilen yok. Awa. Toy vardı mı böyle saworsunuz verdi oğlundan alım ama. Amerika kanatı murat göre toy. Awa. Yönetçinin nasıl fikir edisinizden artık mazrak bir soğa saworsun alan yerinde. Baray. Garaşmadı mı yani? Öyle garaşmadık. Yönü nime oldu? Dik gülen sonuna gidip baraya kalkıyor, ulağımızdan barayadık da. Barayadık konu ay. Kat savursuna allık da on. Yer izimi de var aleydi. Öbür maşin oldu. Ay yo, minnettarlık bildirtirler de o. Soğuk talpa örtüler yani. Yo, gep soğukta de. Gep soğukta de. Gep soğuksuz bolsun, bolmaz gep olma de. Käbir adam ona bir zat işini edip berýän bolýar, men de özümde kän bolýam zaten. Edip berýär. Ana sawar on taňry arkadaş tuğulany malades owat bolupdyr. Käbir adam mana şol aglap bir sawardyny aýtýar, nemelere gabap geldim de men begenip sawar jemjan iki dünýäň awat bolsun, taňry arkadaşym döwletiň artsyn. Edip berdiňiz bize. Minnettar. Şolar ýaratdy, minnettar gep berdi. O däli ben aýdýany düşündim, inni düşündim. Nime de o haýt kakda diýerek aýarym şu käbir toýlar sowaýan bolyn ay halipa daş etdiňiz ay ömrüňiz uzak bolsun ay. Bäý gat minnettar ay nesip bolsa innik toýlamyzda siz tutarsan şolar soň toýdan okmy näme bir tutdan ýok. Onlar ne hayt kaga şeydi da onun son kıyal var ya ol ne öyle da guansan karışmayan savursunun kanalına Hudaýa şükür ine ýadyma düşen ýaňy ýakynlykda da var bir toýa gittik Daşowda vilayetine toýa gittik ine barýan seni näçe mihman alýarlar ine 360 neme aileler yanka o üçler aşgaydın bir aileler yürüytü seni iyidir ya hava taňry elkan iyidir ýalar içirýärler ziyaret etdirýärler gezdirýärler umuman saworsunlar çıkış toydu Awa yo umuman şon ýaly saňa hormat goýulýan ýene edilýän ýerleri kän bolýar diýjek bolýanlar saworsunlar tomaşaçylar ömürleri zok boldun Awa janlar sawolna wa silyan hormat goýan yerler ken.